Rawylar andag rowaýat kylypdyrlar ki, Owganystanyň Balh şähri paýtagt zamanydy. Malyk şa diýip patyşasy bolupdyr. Malyk şanyň perzendi ýokdy, ýaşy kyrkdan geçdi. Bir gün perzentsizlik zerarly köşgüne-de çykman, öýünde gama baglanyp olturanda, munuň wezirine Serperaz diýerdiler. Serperaz patyşanyň köşgünden gaýdyp, öz öýüne urup girdi, görse gaýgylanyp ýüzüni sallap oturypdyr. Eý, şahym, siziň näme aladaňyz bar, siziň eliňiz uzadan ýeriňize eliňiz ýetip dur, agzyňyzdan söz ýere gaçmanka ýerine ýetirilip dur. Bu ýagdaýda näme üçin gam çekýäňiz, baş göterip meň salamäligimem almadyňyz diýende, şu taýda wezir Serperaza garap, Malyk şa ne sebäpden gam çekýänini beýan edip bir söz diýdi. Meniň derdim hiç kimde ýok bilip al Meniň derdim hiç kimde ýok bilip al Şonuň üçin ahy pygan eder men Men aýdaýyn saňa bir-bir gulak sal Şol sebäpden ahy pygan eder men. Menden geçip barar ýigitlik pasly, A menden ötüp barýar ýigitlik pasly, Galmaz boldy menden dünýäde nesli. Kyrkdan aşdym bolmaz bir ogul nesli, Şonuň üçin ahy pygan edermen. Malyk şa diýer ýokdur meniň aramym, A Malyk şa diýer bolmaz meniň aramym, Oglan bolsa bolar göwnüm kararym, Bu ýerlerde ýokdur meniň duranym, Anyň üçin ahy pygan edermen. Şol sebäpden ahy efgan eder men, Şonuň üçin ahy pygan eder. Eý, şahym, diýdi serperaz weziri, onuň üçin gam çekme, uly ilaty çagyr-da bir agyr sadaka ber diýdi. Şo sadakalarda uly azyz işanlardan, mertebeli ady tutulýan ulama beglerden ogul patasyny alsaň, belki Alla saňa anaýat eder, bir perzent berer diýdi. Wezirini Serperazyň aýdyşy ýaly uly ilaty çagyryp Malyk şa bir uly sadaka berdi. Şo sadakalarda uly azyz işanlardan, mertebeli adamlardan ogul patasyny aldy. Wagt geçmek bilen uly aýaly Hanym diýen erkli hatynyň göwresine hamnadar galdy. Dokuz aý on gün tamam oturma müddeti dolandan soň dünýäge bir gyz inderdi. Onuň adyna Melike Huban diýip at dakdylar. Şanyň göwni tesellä galyp, ogul bolman, gyz bolsa-da, 40 gije-gündiz toý-tomaşa berip, at çapdyryp baýrak berdi. Kämillik ýaşyna ýetmedik gyzyna şäheriň ilersinden belent köşk gurup berdi, daşyna-da gyzyldan suwag etdirdi. 40 sany çoryny gapdalynda belläp goýdy hyzmatynda. Indi bu taýda Malyk şanyň gyzy Melike Uwan Balh şäherinde terbiýelenip gezibersin, habary Bagdat welaýatyndan eşitmek gerek. Bagdat welaýatynda bir öň ata-babasy patyşa patyşalygy terk edip, diwanalygy özüne erk eden saçly Edhem atly bir diwana boýny kädili, eli hasaly köçeden-köçä rozygärlik geçirmek üçin gedaýçylyga aýlanardy diýýär. Bir gün Bagdat welaýatynyň bazaryna çykdy welin, del kerwen gelip, söwdügärçilik edip oturypdyrlar. Bulara sorady, Eý, kerwenler, siz kaýerden bolarsyz? Bular aýtdylar, Biz Balh ýurdundan bolarsyz. Balh ýurdunda zyýarat kylar ýaly öwülýalar barmydyr? O! Diwana bizde bizruklar hem bardyr. Onda haçan işiňiz oňandan soň, ha, satmaly zatlaryňyzy satyp, almaly zatlary alyp ýörär wagtyňyz maňa-da aýdyň. Menem siziň gapdalyňyzdan bile gidermen diýdi. Bular almaly zatlaryny alyp, satmaly zatlaryny satyp, işleri oňandan soň, derwezäniň gyrasynda oturan, garaşyp oturan boýny kädil Edhem diwana habar berdiler. Eý, diwana, indi biz ugrarys, Biz diýdi, ýör senem bize, bizlere goşulyp ugrasaň diýende, bulam boýnundaky kädini iki tarapa şakyrdadyp, pyýadalap, elini galgaladyp, şy ýagdaýda eňdi. Emma az ýöräp, köp ýöräp, gyş ýöräp, ýaz ýöräp, ahyr şäher Balh şährine aralaşanda kerwen söwdagärler aýtdy, Eý, diwana, hol-ha görünýän bizruklar, gümmezler, biz indi öz ýolumyza gitjek diýende, bulardan sowulyp galyp, bir öwülýäniň gümmeziniň Işigini açyp içine girip, üç gije-gündiz tagat-ybadat çekip ýatdy. Gümmeziň işigini açyp, Oho, diwana, sen açsyň-aý, men bir agyz nan iýäý bolmasa, diýen adam muňa aýdan kişi bolmady. Bul aýtdy, Içi bilen üç günden bäri açlygymyzdan içegämiz üzülere geldi. Men näme-de bolsa bir aňra bir zat düşürer ýalak, ýüzi gymyldadar ýaly bir zat tapaýyn diýip, şo taýda derwezeden çykyp, Balh şäheriň uly köçesine dogrulandy. Köçesine dogrulanyp, köçe ortasyna ýetiberende adamlar zig-zöwran bakan taraplaryna tarap ýazzyny berişip gaçyşyp ýörler. Onda bir gaçyp barýany tutdy-da, Edhem diwana, Öý, nirä gaçyp barýaň? Eý, boýny kädil saçly diwana, senem saçyňy iki tarapa gaňyrtdyrmajak bolsaň, gaç bir ýana! diýdi. Onda gaçyp barýana, menem ine gaçyp barýan-a, göreňokmy ahyryn diýip, bile gaçan bolan bolup, köçäň aýlaw ýerinde haýatyň aňyrsyna böküp, haýatyň gädiginden, çyzgyndan seredip durdy köçä tarap. Bä, näme waka barka bärde diýip, syn edip durdy. Hawa. Onda arkasyndan birinden sorady, bu taýda ýa nä ýatyňyz köçäň ugrunda. Näme boldy size? Öý, diwana, patyşamyzyň gyzy Melike Huwan gaýdan wagty şu köçäň ugrundan geçip gidýär. Ol geçen mahaly köçede ýekeje adam görülaýsa başy kesiljek, eger janly-jemende haýwanat bolsadam başy kesilip geçjekdir diýdi. Oho-ow, olar ýalak bolsa men muňa syn kylaýyn diýip, şol derwezä, ýaňky haýatyň gädiginden seredip durdy köçä tarap welin, bir salymdan soň köçe ýalkym saçyp gitdi. Görse, Melikeguwan gelýär, bir ner maýany kejebeläp gurupdyrlar. Ner maýanyň ozal-ozal-ha seraperdesi, ondan soň içinde oturan Melikeguwanyň öz perdesi, 71 gat perde. Ýüzünde. Aşagynda 40 gat çymylgan, mylgyldap oturypdyr. Bir gapdalynda 40 sany terbiýeleýji çory gyz, gelin, bir gapdalynda 40 sany kesbi hünär öwrediji gelin. Öňünde hem yzynda 40 sany gyzyleňek ýaş ýigitler bular at üstünde gylyçlaryny ýylanyň guýrugyndan tutan ýaly iki tarapa towlap gelýärler. Köçede olar ýekeje adam göräýseler başlaryny şarta kesip geçjekdiler. Baş kesileniň yzy soragsyzdy. O şol ýerde Edhem diwana, gollaryny asmana göterip haýatyň aňyrsynda oturan diwana dilege başlady. Päkä Perwerdigär-ä gudratyňa döneýin, bir Mir Haýdara aýt, bir şemal döredip tüweleý getirip, şo gyzyň ýüzüni açyp maňa görkez, onuň didaryna andag men muşdakdyryn diýende Allatagala diwananyň dilegini mustajap etdi. Mir Haýdar aýtdy, Bar tüweleý taýaklap şo gyzyň ýüzüni görkez, şol haýatyň aňyrsyndaky oturan diwana diýip, emr etdi. Mir Haýdar ýokardan tüweleý taýaklap gelip, köçä bardy-da, Nermaýanyň daşyndan bir gezek aýlanyp, Nermaýanyň ozal-ozal ha seraperdesini şabyrra ýokaryk göterdi. Ondan soňam 71 gat Melike Guwanyň ýüzündäki perdelerini şabyrt ýokaryk galdyrdy. Saçlaram ik ýaly dim-dik boldy Melikäniň. Edhem diwana haýatyň aňyrsynda seredip durdy-da, şeýdip gözi gözüne düşdi welin, muň owadanlygyndan ýana Waý, daryga! diýip çygan arkanyna agdarylyp gitdi atanak bolup. Bir salymdan soň geçip gidenlerinden soň, Waý, Melike Huwbanow! diýip gykylyklap turdy welin, köçäň bir hojaýyn adamlarynyň biri gelip aýtdy, Eý, diwana, seň kelläňden gowurmaň ysy urýar. Sen biziň patyşamyzyň gyzynyň adyny tutýan ýalakla, seň ölesiň gelýärmi? Ony wezirler öz ogly üçin ýanynda agza bilenok ony patyşanyň. Wah, wezirleriň ogly oňa aşyk-u zar emesdirler. Men oňa hak aşykdyr men. Melikewany görmesem ýüregim karar tapmaz. Indi ýaňy didaryny ýaňy gördüm men onuň. Onuň bolýan köşgüni, ornuny maňa salgy beriň-ow! diýip gykylyklaberdi gum sepeläp. Eý, diwana, bar ölesiň gelýän bolsa, ol gyzyl çaýylan köşge bar diýende, şäheriň çetindäki köşge tarap, hä, boýundaky kädinem üzüp taşlap, ýa huw men, ýa saman art etegini başyna büräp, öň etegini dişläp ýazdyny berdi. Boýundaky kädini şakyrdadyp. Baryp görse, iki sany garawul dur, aý paltaly işigiň agzynda, ýasawullar. Hä, girmek bormyka? Hä, gel diýdi, iki kiftiň ortasyny tekizletjek bolsaň diýdi. Hawa. Intizar gözleri bilen seredip, birdenem köşgüň depesinde bir hat ýazgy duran eken. Kimde-kim bu dünýä gelen adam yhlas bilen muşakgatlyk tartan kişi öz maksadyna ir-u-giç ýetjekdir diýlip ýazylypdyr. Hä, yhlas etsem arzuwyma ýetjegim ýalakla diýip, şo taýda derwezäniň gyrasynda lapyr-lupur oturdy-da, elini açyp oturyp, gedaýçylyk oturyberdi. Gözi bilenem Melikäniň derwezesine tarap seredip, Melikäni görübilermikam men, didaryny taparmykam men diýip, intizar bolup oturdy. Agşama deňeç şo derweze gyrasynda oturyp, şäheriň çetinde gümmezinde hüw diýip ýatyp, ertesi hak diýip turup, ýene şol derwezäniň gyrasynda gelip oturyp, elini açyp, Hä, Melikäň ýüzüni görüp ölermikam men diýip, ertirden agşama deňeç oturyp, garşy çykan öňünden adamdan bir agyz nan diläp, hä, bir gün aç, bir gün dok Melikowanyň köşgi bilen gümmez ortasynda ýedi ýyl gatnady. Bir gün orta ýolda oturyp aglady, Päk-ä, Perwerdigara, Melikäň ýüzüni görübilaýdyn diýip ýedi ýyl gatnadym. Gatnaýamda näme? Ol meň ýüzümi görende näme, meniň aşykdygymy bilenok ol diýdi. Ýene 14 ýyl gatnasamam şyndan üýtgeşiklik bolmaz diýdi. Bu ýagdaýdan-a ölümem ýagşyrakdyr. Dogry baryp atasy Malyk şanyň aýagyna ýykylyp gyzyny soraýyn. Hala öldürsin, hala galdyrsyn, ol öz işi diýdi. Hawa. Ertesi ir bilen gümmeziň içinde ýatan Edhem diwana turdy dolandy Melikewwanyň köşgüne tarap gitmeli ýerine sowulman, şähere gaýtdy. Şähere gelip Malyk şanyň köşgüniň daşyndan perýat urup gygyrdy. Onda garawullar habar sordy Malyk şaga, Eý, şaha, serwera, jahan perwera, bir boýny kädili, eli hasaly, saçly diwana siziň ýanyňyzy soraýar, goýberelmi? Goýberiň diýdi. Içeri guruk girdi, ertirlik naharyny edinip oturan eken Malyk şa. Bir gapdalynda Serperaz weziri, o gapdalynda Temir han weziri. Içerik girişine Haýsyň patyşa diýip sorady. Edhem diwana. Malyk şa aýtdy, Men Emedekläp gelip aýagyna ýykylyp, şu ýerde Melikowwan gyzyny sorap, Malyk şaň aýagyna ýykylyp bir söz diýdi. Arzym eşit Balh şähriniň soltany. Aý arzym diňle Balh ýurdunyň patyşasy. Yşwalandyr nädeýin ygtyýarymy. Gözüň açgyl maňa eýlägil rahym. Ysraýylandyr nädeýin ygtyýarymy. Şahym meniň arzy-halym sormasaň, Melikäni maňa nika kylmasaň, Göwnüm awlap menden dogaý almasaň, Yşwalandyr nädeýin ygtyýarymy. Arzym diňle Balh ýurdunyň patyşasy, Hahy öldür, hahy galdyr kylasan, Ýedi ýyldyr boldum gyzyň aýpaly, Yswalandyr nädeýin ygtyýarymy. Melike diýerler bir şahy peýker, Edhemniň magsady gül dilber, Onsuz gerekmesdir hüýr-peýker. periler Yşga ölendir nädeýin ygtyýarymy. Ýedi ýyl boldy gyzyňa ýaşyk, Ýedi ýyldan bäri melikä ýaşyk, Yşk oýlandyr nädeýin ygtyýarymy, ýarymy. Şa adyldy. Ýöne ýanyndaky Serperaz diýen weziri maňa beräýdir-dä gyzyny diýip tötänden umydygär bolup ýördi. Emma Malyk şa aýtdy, Bor diwana senden gowa gyz bermeris diýdi. Ýöne intek enesi bar, gyz bar, öýe baraýyn, razylaşaýyn, taňla saňa bellisini aýdaryn. Diwana hoş bolup ökjesi ýere degmän aýagynyň ujunda begenjine ylgawyna welin gümmeze baryp ýetdi. Şol gije işinden soň Malyk şa köşgünden soň öýüne dolanyp geldi. Öýüne gelip hanym Erkli hatynyna aýtdy, Eý, hanym, biziň gyzymyza söz aýdyp bir kişi geldi diýdi. O nähili kişi? Aý, bir saçly diwana. Kim üçin? Özi üçin diýdi. Men bilmez şahy-älem. Gyzyňyz bilen ikiçäk ene-gyz bolup gizlinlikde gürrüň edenimizde aýdypdy, Aý, bir iki dünýä ýaran kişi bolsa, penji wagtyny okap ýören hudaýhon kişi bolsa hemralykga hup ýarar diýip aýdypdy. Sözünde baýy-pukarany, garryny ýaşy getirmändi gyzyňyz diýdi. Ertesi ir bilen Malyk şa köşge geldi. Serparaz ýatybilmän agşam ýassyk dişläp çykan eken-dä, pikir edip, Gyzyny maňa beräýdir-dä, Malyk şa. Ertir boýun gaçyraýadyr-da Edheme, diýip, ertesi salama gelende, Eý, şahy-älem, düýnki diwana näme diýjeksiňiz, olam-a geler häzir, diýdi. Aý, gyz enesi, men bir siziň razylygyňyz bolsa, menem razy. Waý, şahy-älem, siz bir şa bolsaňyz, ol bir gedaý bolsa, gedaýa şanyň gyzy lazym emes. Bu bolanoga, laýyk bolanoga. Wah, onda men oňa jogabyny bermeli. Nädip jogabyny bererin? Siz dem urmaň, şahym, men özüm şoňa pert jogabyny bererin. Edhem diwana ýary gijeden bäri köşgüň gapdalynda garaşyp durdy, patyşanyň gelerine gysdym. Haçan patyşa girdi, ýaňky gürrüňler bolandan soň içerik perýat urup gygyryp girdi-de, Hany goýberiň şo diwanany diýip, serparaz gazap bilen gygyrdy wezir. Işikdäki ýasawullar Edhem diwanany içerik goýberdi welin, gazap bilen garşysyndan ýöräp bardy-da, serparaz sorady, Eý, diwana, sen biziň patyşamyzyň gyzyna aşyk-u-zar bolduňmy? Hä, aşyk-u-zar boldum, diýdi welin, gözleri ikinji gezek doňdy. Aşyk-u-zar bolsaň, gyz, patyşanyň gyzynyň galyňyny men kesjek bahasyny aýtgyl. Aýtsam bir sany göwher şamçyrak. Salgydy. Nirden tapsaňam şony tapyp getir diýdi. Onda Edhem diwana göwheriň nämedigini bilenok, ol niçiksi zat, ol iýilýän zatmy? Öý, akmak diwana, ol gijeligi ýagtyltýan gymmat baha daş diýdi häzirki göwher diýdi. Ol nirde bar? O nirde bar bolsa özümiz atly gidip alyp gelaýmarysmy, ol derýaý şorda bar diýip-ä eşidipdik diýdi. Derýaý şor nirdekä? Aý bir eliniň ugry şu kybla tarap boldy. Äý şu tarapa gitseň, gidiber bir çölüň içinde bardyr özi, derýaýy şor diýip. Hawa, goý bir ölüp ýitip gitsin-le diýip, çöli salgy berdi şoňa. Edhem diwana boýnundaky kädini üzüp taşlap, hä, saçyny selkildedip, Ýa-hu men, ýa saman diýip, ard etegini başyna büräp, öň etegini dişläp, ylgawyna gitdi çöle tarap. Üç günlük ýoly yhlas bilen ylgap bir günde aldy. Gördi, hakykatdanam, şor derýa çölüň içinden akyp durardy diýýär. Bu ýüzünden gedaýçylyk edip bir satyl tapdy. Satyl tapdy-da, baldyryny ýalaňaçlap derýanyň suwuny alyp, bir oýrak ýere aryjak ýasap, şol derýanyň suwuny aryk bilen oý ýere serpip durdy-da. Üç gije-gündizläp derýanyň suwuny şol serpip dur, şol serpip dur. Adam abzylar diýip suwda balyklar ýaşardy diýýär. Bilinden aşagy balygyň guýrugy, bilinden ýokarsy göwre, adamyň göwresi, kellesi, göwresi, el deregine bolsa iki sanak ýelekler biten. Birki sany adam agzy suwuň ýüzüne çykyp görseler, suwlaryny, derýalaryny, suwuny bir diwana aglap serpip dur. Bular maslahatlaşdylar, Patyşamyza habar bereli muny diýip, aýlagyň düýbünde ýatan patyşalaryna baryp, habar berdiler. Eý, şaha, serwera, jahanperwera! Biziň derýamyzyň suwuny bir diwana aglap, üç günden bäri serpip dur. Bir sizem tomaşa ediň. Adamabzylaryň patyşasam wezir-wekilleri bilen ýokaryk galyp, Guruny ulaga-da bilinden ýokarsyny çykaryp, Eý, diwana! Sen ne sebäpden biziň derýamyzyň suwuny serper sen? Edhem diwana seretdi, ünsüni böldi. Wah, şuň aşagyndan göwher şamçyragy aljak bolýan, şuň suwuny gutarjak bolýan diýdi welin, Eý, akmak diwana! Muň suwuny gutaryp, göwher şamçyragyny aljak düýbünden diýip, üç günden bäri serpip dursuň derýaň suwuny o ýere, o tarapa. Muny 300 ýyllap şu serpişiňde, serpeňde bir katra suwuny azaldybiljekmi sen, akmak diwana, a bu gözbaşyny nädip tutjak bu derýanyň diýip, diýende, Waý, daryga, meňki boljak ýaly-ow, indi näderkäm diýip, satyldy. Bir gapdala bula urdy-da kerte ýaplanyp, möňňürip aglamana başlady, ýüzüni tutup. Adamagzylaryň ýüregine şeýle ýagşylyk guýdy Allatagalla. 400 sany adamagzysynyň ýanyna çar çagyryp, Baryň, pylän aýlakda pylän patyşaň gämisi suwa çöküp, şo durşuna ýatandyr hazynasy. Her kaýsyňyz gulpuny ýazdyryp, her geleňize bir göwher şamçyrak gysdyryp geliň diýip, 400 adamagzy ugratdy. Göwher şamçyragy alyp getirdiler-de, derýaň kenaryna dökdüler şakyrdadyp. 800 göwher şamçyrak boldy. Eý, diwana, bulary çöpleşdir diýdi. Horjunyň iki ýan kisesine salyşdyrdy, çöpleşdirdi-de, arkasyna ýassap, horjunyny bulara goşulyp, taňryýalkasynyny berip, ýene ýazzyny berdi patyşaň köşgüne tarap. Üç gün geçip-geçmänkä o diwana ýene perýat urup gygyryp dur diýdi. Hany goýberiň şo diwanany, şony gaýdyp gelmez ýaly edeli, soňky tembisini bereli-le şoň diýdi. Serperaz. Içerik saldylar welin gazap bilen garşysyndan ýöräp baryp, Eý diwana, sen ölüp ýitip gitmediňm-ä? Sen ýene-däm-ä gelipsiň? Sen asyl-a patyşamyzyň gyzynyň galyňyny tapdyňmy? Tapdym. Hany görkez! Birjigini horjunynyň ýüzünden ala-da, Kürsüň üstünde goýdy welin derhal köşk münewwer saçyp gitdi. Hüý, indi seň başyň ölümli malyň talagly diýdi. Hä, biziň patyşamyzyň hazynasyndaky göwher şamçyragy ogurlapsyň diýdi. Şu gün irden hazynany agtaryp açyp gördük welin düýbünde biri bar-da biri ýok, şo men ol ýarygyndan tanap durun biziň göwher bolmaly şol diýdi. Galan 799 sany göwher şamçyragy horjuny bilen çykaran adam horjuny bilen tutup, şakyrdadyp, kürsüniň üstüne dökdi, ýerlere çenli saçylyp gitdi, seçelenip. Biem patyşaňyzyň hazynasyndan alnan göwherlermi? diýip, wezir masgara boldy, özüni ýitirmedi-de, egninden tutyp, bärräk tartyp, saçyny gulagynyň ýeňsesine geçirip, gulagyna pyşyrdady, Has, saçyň kesilsin, diwana! Bu 800 göwher şamçyrak. Dünýäni ýalpyldadyp, bezäp goýaňda-da saňa şa gyzy beriljegine-berilmejegine aklyň çatanok öýdýän. Hany, ura! diýip, ýeňsesinden südenekledip, üçünji garawula dört gamçyny urduryp, gaýdyp gelmez ýaly edip, işikden kowup goýberdiler. Derwezäniň ýanynda oturyp, eliniň ýeňsesini betdoga okap, Elini ters göterip gaýtdy. Siz meni namyt etdiňiz, sizem namyt boluň diýip. Şäherden çykan bir uly ýoly yzarlap, bir gije-gündiz ýol ýöredi. Öňünden bir çeşme çykdy, yzyndan bir hatar kerwen gelip ýetdi. Şol çeşmäniň güzerinde, şol Edhemiň gapdalynda düşläp, düýelerini suwa ýakyp, meşklerini suwdan dolduryp, indi ýöräliň diýip durkalar, Edhem diwana Balhdan gelen kerwenbaşydan sowal sorap, Düýn Balh ýurdunda näme wakalar bolup geçdi? Şo şäherden maňa habar berseňizläň diýip bir söz diýdi. Eý kerwenler kylyň mysal Balh ýurdunda ne sözler bar eý Men garybam kylyň beýan eý ol şäherde ne gepler bar eý. Eý ýarym çal-çal geldi. Başda selle dilgin tendejinde Balh şährinde ne sözler bar ow. Edhem aýdar galandar zary, Bolmuşam onuň-ow men agýary. Men islärin ýara, söwer ýary, Balh şäherde-ow nä sözler bar eý. Ageleý, heý, eý, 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 ýandym ýar-eý. Balh ýurdunda ne gepler bar-eý, Balh şährinde ne sözler bar-ow. Eý diwana, Balhy bizden soramagyn, özüň ýalak bir diwana patyşamyzyň gyzy aşyk bolupdyr Melikä. Oňa-da bir sany göwher şamçyrak salgyt salsalar, o biçäre bir ýerlerden 800 göwher şamçyrak getirenmiş. Onam Serperaz diýen bir weziri urup kowanmyş. Ol diwana-da bir betdoga okap gaýdypdyr. Derweze gyrasynda oturyp, şol diwananyň betdogasyndan düýn patyşamyzyň gyzy Melikä ýapyşyp, şo betdoga patyşamyzyň gyzy Melike wan dünýeden gaýtdy diýdi. Hawa. Indi ahy-pyganlyk o diwananam tapanoklar, şonuň gözlegine çykdylar. Emma bizem kerwenimiz, söwdamyz oňsun diýip, kerwenimi çekip, ol ahy-zarlykda durman bärligine tarap gaýtdym diýdi. Öldi! Hawa, öldi diýdi. Öldi sesini eşiden Edhem diwana ard etegini başyna büräp, öň etegini dişläp, Ýa men suw, ýa saman diýip göterdi ökjäni. Häkä Perwerdigär-ä, gudratyňa döneýin. Ezraýyla aýt, alan janyny yzyna gaýdyp bersin. Bäş gün bir melike bilen ýaşaşaýyn, soň gaýdyp alaýgyn diýip dilegdi. Allatagalla munuň dilegine mustajap edip, Ezraýyla buýurdy, Bar! Alan janyň Melikäniň yzyna gaýdyp ber, bäş gün ýaşaşsyn, ol diwananyň dilegi mustajap bolsun diýende, Esrapylyň surundan, tüýdüginden Melikäniň janyny saýlap aldy-da, tapyp, ýokardan, gökden ýere indirip, agzyndan jesedine saldy janyny. Asgyryp turdy, gördi welin, bir diwana aglap oturan gözýaşy ýüzüne jamp, jamp, jamp damyp durupdyr. Eý, diwana, seniň ahy-nalaň Allatagalla eşidendir, maňa jan gaýdyp geldi diýdi, meni çykar, seniň yhlasyň bilen boldy bu zatlar diýende, elini uzatdy, Aýyr eliňi intek näsene degmeli däl. Daş-töweregine seretdi, dikilgi duran Kesewleň birini sogryp getirip, meşinden tutaý bolmasa. Mundan sallan-sallan ten dep-dep bolup üstüne çykdy. Hä, ýokaryk çykanda sorady, Eý, diwana, indi öýüňe gideli. Mende öý ýok diýdi. Diwanada öý näme işlesin? Meň öýüm arkamda diýdi. Ýol üstünde öý düzederin oturaryn diýdi. Nirä edeli diýseň özüň aýt. Ikewleri Murgap derýanyň çetinden gamyş ýygyp iki gamşyň başyny birikdirip çatma dikindiler. Daş-töwereginem şemal geçmesin diýip ylaý bile suwaşdyrdylar. Eý, diwana, iňňe bilen sozany tapyp getir men köpenimi köýnek edip tikjek. Ol aýna ýanymda bar diýip başyndan şyrdagyny çykaryp şyrdagyndan iňňe bilen sozany çykaryp berdi. Iňňe bilen öz köpenini köýnegini köýnek edip dikinip, ondan soň aýtdy, Eý, diwana, özüňe bir molla-da tap nika gyýdyraryň ýaly. Obaň çetinde ýaşaýan mollanyň birini tutup getirdi-dem özüne nika gyýdyryp, ondan soň mollany ugradyp, Melikäni bagryna basyp, Gujagyna gysyp, husny jamalyna bakyp, Indi şu sypat döwran sürüp, şu çatmada ikimiz bile ýaşaşyp ölsek ne armanymyz bardyr ikimiz diýip şu ýerde bir söz diýdi. Eý gözel noş eýlewan bir jamy döwran ikimiz, Hemişe öýde bolup bir şamy myhman ikimiz, El tutuşyp eýlesek bir seýri-seýran ikimiz, Her zaman ejre kylyp bir ähd-u peýman ikimiz, Şu hili döwran sürüp ölsek ne arman ikimiz. Kyl mürewwet bilmesen agýar belki dosty hem jany waspy gerek indi maňa hem-de jany hem göwsüňizde ýol bereýin didäm üzre goý gadam Men başyňdan aýlanaýyn, sen näzeýleý senem, Şu sypat döwran sürüp, ölsek ne arman ikimiz. Patyşa seň dostuň men hoş tagly ýeri bar edip, Kähi hasret, kähi joşup, kähi gazap, kä garap, Käse-käse meý içeli, syna-syna lebme-leb, Şu hili döwran sürüp dürdük ne arman ikimiz. Şu sypat döwran sürüp ölsek ne arman ikimiz Şu hili döwran sürüp ölsek ne arman ikimiz Bular döwran aşrede maýyl boldy, emma wagt geçmek bilen Melikäniň göwresine hamyladar galyp, dokuz aý on gün tamam bolup, mundan bir ogul boldy, adyna Ybrahym diýip at goýdular. Ybraýym ýedi ýaşyna bardy, ony molla berdiler. Medresede okap ýören zamanynda patyşanyň köşgüniň gapdalyndan uly köçeden geçip baryp, burçda gutaran ýerinde köçäniň medrese bardy. Şo medresede okap yzyna gaýdar wagty hem patyşanyň köşgüniň gapdalyndan geçip gaýdardy. Patyşanyň ortanjy aýaly Gülefzada diýen aýaly nan ýapýardy, hemem Melikewwanyň enekesidi. Melikäniň bolsa şo ölüp gidendir diýen pikir bilen ýaşap, ölüp gitdi gyzymyz diýip ýaşap ýören bular. Emma Melikewwan özüniň barlygyny tanytman, ýüzüne çeşment çekip, şol bazar ojara gelsedem ýüzüni ýapyp gelip giderdi diýýär. Emma Gülefzada bolsa köçä seredip otyrka, birden gözi düşdi welin, ölüp giden gyzlarynyň ýüzüne alyp salan ýaly, Ybraýyma gözi düşdi, dokuz ýaşly, medreseden okap yzyna geçip barýan wagty gözüniň ýaşyny saklap bilmän Gülefzada ylgap gelip gujagyna gysyp, bagryna basyp, Bä, edil ölüp giden gyzymyzyň ýüzüne alyp salan ýaly sen oglanjyk diýip ýüz-gözünden her bir ýaňagyndan öpüp, muňa her gezek medreseden gaýdanda-da üç tegelek çöregi berip goýbererdi diýýär. Munam bir içki tüwlüräk kenizeklerden biri görüp hanyma ýamanlaýyn şuny. Edhemiň ogly Ybraýyma günde üç nan berip goýberýär welin Edhem diwana bilen bir syra bardyr bularyň bu taýda. Erbet pikir bilen ylgap baryp hanymyň aýagyna ýykylyp ýaňky kenizek eý hanym Gülefzada bilen Edhem diwana ikisi bir pynhanlykda ülpeti bar öýdýän şularyň. Ybraýyma günde üç nan bermäni çykarypdyr. Asyl-a şol Gülefzadany Edhem Ybraýymyň atasy Edhem bilen bir gizlin jaýda tutdumam men diýip zyrrajyn ýalan sözläp şu ýerde kenizek bir söz diýdi. Hanym gulak goýgul bu gün arzyma, Ne rowadyr Gülefzadaň işleri. Edhem bilen gatnaşarlar dynmaýan, Gije-gündiz ulug günä işleri. Gider erdi ertir bilen dynmaýan, Gitse gelmez asla çäşge bolmaýan, Edhem bilen gatnaşykda dynmaýan, Gije-gündiz aýyş-aşret işleri. Pynhan jaýda ikisini men tutdum, Gutulyp gaçdylar almaýan galdym. Muny görüp bu gün sizge ýarz etdim, Ne rowandyr Gülefzadaň işleri. Haý! Ybraýyma nany kyldy wezipewi, Gije-gündiz aýyş-aşret işler. Oho, olar ýalak işleri edýän bolsa Gülöfzadany meň aldyma getiriň diýip, höküm edýän diýip, dört çoryny ugratdy. Dört çory ylgap baryp Gülöfzadany gygyrdyp, bagyrdyp, hä, muny eline arkasyna syjjym bilen daňyp getirip hanymyň aýagyna ekdiler. Erkli hatyny patyşaň. Hanym aýtdy, Götergil başyňny, eý, Gülöfzada, şu Edhem bilen nirde, haýsy jaýlarda bolanyňy birin-birin beýan etgin. Men näme edipdirin men diýip, gözüniň okarasyny ýaşa dolduryp durdy welin, O näme, Ybraýyma, Edhemiň ogluna günde üç tegelek nan berip, her ýaňagyndan öpüp, hä, ýolda görüşýäň diýende, Wah, men ojagaz oglany ölüp giden gyzyňyza meňzeşje görüp nan berdim. Siz gören bolsaňyz, ojagaz oglana Jan bererdiňiz diýip şu taýda ol oglany ölüp gyz giden gyzyňyza ogşatdym orta ýaşly gyzyňyza meňzetdim diýip bir söz diýdi. Eý, hanym gulak goýgul bu gün arzyma. Aman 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 arzyma gel arzyma Ölüp giden gyzyňyza ogşadym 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 meňzetdim. Ony görüp boldy derdim ýada Ol toty guş suhanyňa ogşadym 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 meňzetdim. Günde baryp ýollarymda durmasam, Tapganym diýip oňa ýeltip bermesem, bermesem, bermesem-ä, bermesem. Kararym ýok güler ýüzüni görmesem, Ölüp gitdim gyzyňyza ogşadym, ogşadym, meňzetdim. Eý, Gülefzada ýaýdar berdim nanymny. Aman, aman nanymny, sen göräýseň berer erdim janyňny, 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 eý, janyňny. Berhem erdim göwherimi, känimni, Orta ýaşly gyzyňyza ogşatdym, ogşatdym, meňzetdim, ogşatdym. Ölüp giden gyzyňyza. Orta ýaşly hanym gyza Ogşat Ölüp giden gyzyňa gel. Orta ýaşly hanym gyza Ogşatdym maralym, käkilim, sünnülim, Pelek. Meniň ölüp giden gyzyma ogşadanyň niçikdir? Wah, ynanmasaňyz elimizi çözüň, men özüm alyp geleýin Ybraýym diýdi. Gülefzadaň elini çözdüler. Ybraýymy Gülefzada baryp medreseden okap oturan ýerinde göterip getirip, köşgüň içine saldy. Köşgüň içine girende hanym muny görüp, mamasy Gujaklap huşundan gitdi. Bir salymdan soň huşuna geldi. Şunuň ejesi şu dünýede bar bolsa, şu taýy getiriň şu köşge höküm edýän diýip, 40 sany çoryny goşup ugradyp goýberdi. Ybraýymy öňe salyp, nirde ýaşaýandygyny salgysyny berip gitdi. Ybraýymam, ýaňky 40 çoram yzyndan ýöredi. Nijem bir ýyllardan bäri özi şa gyzy bolsa-da geda aýaly bolup ýaşap ýörenine kaýyl bolup, Melikäniň baryp çatmada aýagyna ýykylyp, çorular şanyň aýalynyň buýrugyny aýtdy. Onda boýun gaçyrdy. Men o taýy geda aýaly şanyň huzuryndan lazym emes, gitmes men diýdi. Çorular boş geldi. Gedaý eşigi bilen gelmäge gelin ol Utanýandyr. Baryň diýdi, Melikäniň gymmat baha hazynada parçalary bardyr. Şolary äkidip geýindirip alyp gaýdyň, ony-da etmese, öz erkine goýman heläk edip alyp gaýdyň diýip, ugradyp goýberdi. Parçalary bilen çorular baryp, Eý, gyz, şu parçalary geýip ugra bol, bolmasa öz ugruňa goýman, Heläk edip alyp gider, şanyň buýrugy, aýalynyň buýrugy diýip habar berenlerinde, onda Edheme garaşalyň diýip, şo taýda Melike Uwan eşikleri geýdi, Edhem diwana garaşyp oturdylar. Melikäniň bolsa ýüzi nikaply. Perenjeli olary ýüzi perdeli bolansoň tanap dur çorulary, emma Melikäni welin bilenoklar çorular ýüzüni açmansoň. Edhem diwana bir salymdan soň öýlärler, aňyrdan odundan geldi, odunyny arkasyndaky oduny ýere düşürdi. Beýwandan gelen Edhem diwanaga gelip aýtdy, bular yzyndan gelenini hem äkitmek isleýändiklerini aýdanda, Edhem diwana boýun gaçyrmady. Äý, Melike diýdi, her kimiň öz ýoly bardyr, ýol-ýodasy bar, ynha, meniňem ýolum diýdi, gözüme çaga, aýal, eftat görünmez, bir men hak ýolundaky adamdyr men, hak ýolundaky diwanadyr men diýip, şu taýda dilinde zikri-sena Edhem diwana yzyna gaňrylyp, yzyna gidiberdi beýwana tarap. 40 çory Melikäni öňe salyp alyp gaýtdylar, köşge getirenlerinde, görse ejesi öz ölüp giden gyzy öňünde durupdyr. Muny gujaklap ene-gyz görüşip, içiň arkan agyp gitdiler, özünden gitdiler. Bir salymdan soň özlerine gelip, aw awlap ýören Malyk şaga habar ýetirdiler, ölüp giden gyzyň direlip geldi diýlen hoş habary eşidip ýanynyň nökerleri bilen awdan dolanyp gelip köşge gyzy bilen gujaklaşyp görüşdi. Ondan soň gyzyndan sowal sordy. Gyzy aýtdy, Ata, men rik diýen kesele sezewar boldum. Rik diýen ol kesel meni aldy. Ýatyrkam Allatagalla Bir Edhem atly diwananyň ahy-nalasyndan Allatagalla janymy jesedime saldy. Täzeden bu dünýä gaýdyp geldim diýende, öçen ýyldyzym ýagtyldy, ölüp giden gyzym direlip geldi diýip, hoşwagt bolup, Malyk şa sekiz gije-gündiz toý-tomaşa etdi. Dokuzlanjy güni 9 ýaşly Ybraýymy egnine göterip, şa tagtyna çykyp, halaýykga garap, Eý, ýaranlarym, dostlarym! Demir depderi ak sakgallar getirip belläňler, meniň wagtym kazam ýetip bu dünýeden rählet bolsam, ýaşam bolsa şu dokguz ýaşly Ybraýymy meniň ornuma edil şu orunda kürsüň üstünde Balh şährine patyşa goýuň diýip bir söz diýdi. Eý, wesýetimi kabul ediň, ýerenler! Wesýetimi kabul kylyň, ýerenler! Men ölemsoň bolsun-ow, Soltan Ybraýym! Ulug-kiçi duran aziz işanlar-ow, Balh ýurduna bolsun eý, Soltan Ybraýym! Eý, bagş eýledim maňa täji-tagtymny. Gel, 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 tagtymny gel, Maly-mülki hemmeýe bolan rahtym. Men öläýsem tabşyryňlar tagtymny, Wiý, men ölemsoň bolsun eý, Soltan Ybraýym. Malyk şa der şaýat bolup oturyň, Malyk şa der şaýat bolup oturyň, Ak sakgallar diýip depder getiriň. Men öläýsem bu tagtyma münderiň, Balh şährine bolsun eý, Soltan Ybraýym. Wah ýar. Men ölemsoň bolsun Soltan Ybraýymy, Balh ýurduna bolsun eý Soltan Ybraýym. Andan soňra dokguz ýaşly Ybraýym ýaş hem bolsa patyşalyga Malyk şa patyşalygyny tabşyryp, bular döwran aşyrada maýyl bolup, maksat-myratlaryna ýetdiler.